Berkarar watanymyzda ykdysady özgörtmeleri üstünlükli durmuş ornaşdyrmakda ülkemizin günnäger sebitiniň hususiyetçilerim özleriniň sallanly goşantlaryny açýarlar. Soňky ýyllarda lewa pulatyny telekeçilik işiniň kemilleşdirilmegine günüktirilen uly tutumlar rowançlyklary beslenip, bäsleşigi okuyuply önümler öňürmekde, ýokary hili hyzmatlary ýerine ýetirmekde, pähim paýhas ummany magtym olup ýylynada netijeli işler alınıp barlýar. Netijeli işleyen önümçülüklerin hatarını senagatçılar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Sayet Etrawynyň Sakar şäherindäki Türkmen ýylly husus kärhanasyny görkezmek bolar. Döwrewap önümçülüň ýoly goýulmagyny welaýatyň Çärjew Etrawynyň telekeçilik zowlugyna bölünip berilen 2 hektar ýerde hereket edýän Türkmen ýylly husus kärhanasyna degişli bolan elektrotechniki zawodyň möhüm ornuny bellemek bolar. Döwrewap önümçülükde aluminiden daşky örtüň durnuklugy 660 volt çeli bolan güýç kabelleri, howa elektrik geçirjiler üçin açyk görnüşli filmler we elektrik guruluşlar üçin Türkmen ýylly husus kärhanasynyň gerim harit nişanly filmleri öňürilýär. Häzirki wagtda önümçülükde elektrotechniki makfatly elektrik önümleriň 23 görnüş taýýarlandýar. Önümçülüge Xitay Halk Respublikasynyň hemde Ýewropa döwletleriniň kämil enjamlary ornaşdyrylanlar. Zawodyň ortaça önümçülük kuwady her ýylda 700 tonna çelli çiğ mal işlemeklige niýetlenenler. Geljekde elektrotechnik zawodda daşky örtülen misimlerin öňürmek gödüňde tutulýar. Elektrotechnik enjamlaryň guruluş gurnumy işleri boýunça baý tejribe toplanan husus kärhananyň elektroenergetik diskalary we ulgamlary gurmak, faýlamak we ýokary voltly synagdan geçirmek hemde bejergi işlerini alyp barmak ýaly mümkinçilikler bar. Tejribeli kunärmeleriň gatnaşmagyny ýerine ýetirilýän ygtybarly we ýokary hili hyzmatlar müşteriler üçin hem amatly bolmak bilen idari kärhanalardan şeýle-de şahsy taraplardan gelýän sargytlar ýetgiderli artýar. Husus kärhananyň iç kunärmelleri kiçik we orta telekeçilik ösdürmekdäki aladalary makfatly tutumlar üçin hormatly prezident we Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hoşallyk sözlerini edýärler.